Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde günün habarlary. Mikrofon öňünde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Media berk gözegçiligi diýen Türkmenistan telewideniyede pornografik, şeýlede yaramaz endikleri höwüslendirýän maglumatlary efiri bermegi gadagan edýän kanuny kabul etdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun dünýädäki awrynyň artmagyna ýardym etjekdi aýdylýan bu baradaky dokumenti geçen hepdäniň aýagyna, ýagny 13 ýanwarda gol çekdi. Televideniýe we radio gepleşikler hakyndaky täze kanuny laýyklykda ýurdun teleradio ýaýlymlarynyň hepdelik meşhurlygynyň adyndan 50 götürümini ýurdun teleradio önümleriniň toplumlary, teleradio gepleşikleri we türkmen awtorlarynyň ýa-da ýerine ýetirjileriň saz eserleri düzmeli bolar. Şeýlede dokumentde pornografik we ýörüýte jynsy erotik häsiýetli teleradio önümleriniň toplumlarynyň ýaýlyma çykmagy, şeýle hem kino we video önümleriniň görkezilmegi, rehimsizlik we zorluk ynanyşlarynyň wagt edilmegi gadagan edilýär. Imma kanunyny efiri berilmegi gadagan edilýän yaramaz endikleri höwüslendirýän maglumatlar aýdyňlaşdyrylmaýar. Şeýlede pornografik we jynsy erotik maglumatlaryň nähili seljeriljektigi takyklaşdyrylmaýar. Yer gelenini bellesek, iş yüzünü Türkmen häkimetleri ýurdun telewideniyasynda görkezilýän daşary ýurt kinofilmlerindäki jynsy sahnalary redaktirlemek, kesmek tejribesini has öňrekden bäri ulanıp gelýärler. Kanuny ýurdun döwlet teleradio programmalarynyň esasy wezipelerini biri Türkmenistanyň halkara ara gatnaşygynyň puwtalanmagyna, dünýäde onuň awrynyň artmagyna ýardym etmek diýilip kesgitlenilipdir. Bu aralykda Türkmenistan media erkinligine gözegçilik edýän halkara gurumalaryň hasabatlaryny ýyldan-ýyla iň yaramaz orunlarda ýerleşdirilip gelinýär. Serkesiz reportyorlar guramasy bolsa, Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow internetiň ganym duşmany diýip atlandyrdy. Türkmenistanyň metbuat hakyndaky kanunyny senzuranyň gadagan edilýändigine garamazdan Türkmen prezidenti hökümet mejlisinde jurnalistleriň we çeper dörejilik wekilleriniň wezipeleriniň ýurtda gazanlandygy aýdylýan üstünlükleri giň beýan etmekden ibaretdigini gaýta-gaýta ýatlydyk gelýär. Döwlet mediasynda görkezilýän tas ähli reportajlarda diýen ýaly Berdimuhammedow tawarlandyrylyp oňa alkyşlar aýdylýar. Şeýlede metbuat nişirleriniň ýolbaşçylary kanun esasyny öz esaslandyrjylary tarapyndan wezipä bellenilip aýrylmaly ýa saýlanmaly diýilse-de, prezident tarapyndan işe berilen ýer we aýrylýar. Emma muňa garamazdan türkmen lideri döwlet eýetçiligindäki metbuatyň ýolbaşçylarynyň, ýagny öz belleýän kadrlarynyň işinden hemişe nägili bolýar. Bundan başga, häkimiýet daşary ýurt habar serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk saklaýanlary, grajdan aktivistlerini we öz pikirini aýtmagy, gaýrat tapýanlary ýygyrlamagyny, olary basyş etmegini dowam etdirýär. Resmiler ilatyň alternativ habarlary almak üçin ulanýan hemra antennalaryny aýyrmak boýunça hem kampaniýalary başlatdy. Ýurtda Facebook, Twitter, Kontakte ýaly sosial ulgamlaryň we garaşsyz maglumatlary çap edýän şol sanyny Adatlyk Radiosynyň web-saytlary hem petikli bolmagyny galýar. Şol bir wagtda türkmen resmileri Türkmenistanyň informasiýon internet saytlarynyň petiklenmegi baradaky maglumatlary ret edip, diňe pornografiýa maksatly diýip häsiýetlendirilýän saytlary girişleriň ýapylandygyny öňe sürýärler. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Habarlar günnüligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary ýurt pasportyny almak isleýänler soraga çekilip paş töledilýär. Türkmenistanyň başdan geçirýän agyr ykdysady krizisiniň fonunda käbir etraplardaky howpsuzlyk we arçynlyk resmiýetleriniň daşary ýurt pasportyny almak isleýän ýöneki raýatlara basyş edip, olary soraga çekip, ahyrynda da olary paş tölemäge mejbur edýän korrupsiýa düzgünini ýöredýändigi habar berilýär.
Adynyň anonim galmagyny sorap Azatlyk radiosyna ýüz tutan Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Amderya, Halaç, Sakar we Serdarabad etraplarynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, ol etraplaryň owa geňeşliklerini we arçynlyklaryna daşary urt pasportyny almak isleýän raýatlar derrew etrap howpsuzlyk bölümine bildirilýär. Soň daşary urt pasportyny almak isleýän raýatlar etrap howpsuzlyk gullugynyň işgärleri tarapyndan soraga çekilip basışa duçar edilýär. Beýlik tarapdan owa geňeşliklerine we arçynlyklaryna resmiýlerim daşary urt pasportyny almak isleýän raýatlary özlerini 1000 manat paş tölemäge mejbur edýäni öňe sürilýär. Sen daşary urt pasportyny alyp nirä gitjek? Näme üçin pasport aljak bolýan? Pasporty näme etjek? Sen daşary urtda işläp beren howsaryň, dogan garnaşyň ýa-da tanşyň barmy? Olar saňa daşary urtda nähil wadalar berdi? Ýaly sowaller berip berk soraga çekýärler. Ondan soňam arçynlyň işgärleri derrew seni Etrap Milli Howpsuzlyk bölümine bildirýärler. Etrap Milli Howpsuzlyk bölüminiň işgärleri sen daşary urtda kim bilen aragatnaşyň bar? Oň daşary urda gidende näçe ýyl boldy? Öýlenenmi ýa-da öýlenmedikmi? Maşgalalymy ýa maşgalaly dälmi? Näçe tan çagasy bar? Aýda näçe manat pul goý berýär? Näme üçin Türkmenistana dolanyp gelen ok? Olar bilen näme hakda gurrun edýäňiz? Ýaly sowallar berýärler. Ondan soň raýatlyk ýagdaýyň baradaky hata almak üçin gaýtadan arçynlyga baran mahalyň ol ýerdäki resmiýler komitetden sen arada käbir zatlar aýdyrly. Şeýle ýagdaýdan sypjak bolsaň 1000 manat berýän. Soň sen adyňy tutan, seni soran eden bolmaz. Biz şuňa kepilip basyş asyna senden şeýle paş tölemeňi talap edýärler diýip Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň Amderya, Halaç, Sakar we Serdarabad etraplarynyň käbir ýaşaýjylary gurrun berýär. Olar şol wagtyň özünde ada agdalýan etraplardaky arçynlyklaryň we owa geňeşleriniň işgärleriniň Türkiýede Ähmet migrant bolup işleýänleriň howsarlarynyň öýlerine baryp migrantlar hakda jikmejik maglumat ýygnamaga synaşýanyny öňe sürýärler. Olar gapy-gapy öýme-öý aýlanyp howsarlarynyň migrantlaryň şahsy telefon belgisini, işleýän we ýaşaýan ýeriniň salgysyny, elektronik salgylaryny we sosial ulgamlardaky salgylaryny özlerine bermegini talap edýärler. Bu ýagdaýyň yaramaz täsiri Ilaytada Sakar etrawyna has ýeti duýulýar diýip howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren Sakar etrawynyň käbir ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýokarda agdalýan ýagdaýlaryň dogrudygyny we dowam edýänligini Türkiýede işläp beren käbir türkmen zähmet migrantlary tasdiklaýarlar. Beýlik tarapdan adynyň anonim galmagyny sorap Azatlyk radiosyna daşowuzdan hat ýazan käbir dinleýijiler Aşgabatda firmalarda iş ýatdy. Bar bolan işleriň hem aýlyklaryny töläp bilen oklar. Paýtagtyň polisi hem welaýatdyrlary erwet edip gysýa. Şol sebäpden ýaşlar ýurtdan gaçyp bilteradi. Türkiýe baryp yerleşip şol ýerde galmaň alajy tapylsa ýydymyza dolanmaz diýenlere mazdyl. Geçen ýyl howpsuzlyk gulunyň işgärleri wiza almakçy bolýanlary soraga çekip hatda maşgalasyna hem azar berýärdi çagyryp. Täze ýyldan soň bolsa olaram inni halal işleteňiz bolly. Biz size daşowuzdan iş tapyp berip bilmeýäris. Saňa many işleň, azaryňyz degmese we Aşgabada işe barmasaňyz bolýar diýerler. Görnüşünde ýurtda bolup geçen ýagdaýlardan habar berýärler. Sözi jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda degişli türkmen resmiýleriniň nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultana Çylwa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidentiniň paraxorlyga garşy göreş yglan edendigine garamazdan Türkmenistanda esadan hem Aşgabat şäherinde paraxorlygyň möwjüdligi barada aýdylýar. Mary welaýatynyň Aşgabada göýek önümleri, ýumurtga, süýt gatyk ýaly ady önümlerini satmaga gelýän oba ýaşaýjylar Mardan Aşgabada gelýänçeler demir ýol transport polisiýa işgärlerine para bermekden başlap Aşgabat şäherinde hem her etrapçada öz etrapçasyna gödäwçilik edýän uçaklyk polisiýa işgärlerine para berip öz haratlaryny satmaga mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar.
öz adynyň efirde tutulmadygyny toran Marla denanyň aýtmany görä, olar güderan üçin özlerinde bar bolan ady önümlerini Aşgabatda getirip satýarlar. Bazarlarda oturup yer pul tölerden, bazarlardaky petekleriň bagasy juda gymmat. Onsoň özümiziň ýumurtga, süýt gaty önümlerini getirip berýän hemişelik alyjylarymyz bar. Olar hem biz bilen alalaşyp töwda edýärler. Getirýän haritlarymyzy nesye bolsa da adamlar aýlyk gülük alýansalar gardyna berip öýe gaýdýar. Hem biziň belli alyjymyz bolýar, hem de alyjylaryň hem pulu bolmasa da bizden gardyna harit alyp soňra aýlykda hasaplaşýarlar. Bu hem biziň bähwidimiz hem de alyjynyň bähwidine bolýar. Şol sebäpli kiçik tarapçylara aýlanmaly bolýar diýip ol dowam edýär. Emma ýolak çotlyna minenmekden demir yol transport polisiýasynyň işgärleri ellerini terip başlaýarlar. Aşgabatda aşýança kere tragyň çäginde demir yol transport polisiýasynyň işgärleri bizden 5 manat pul alýarlar. Şol puly bermesek türlü bahanalar bilen bizi wagonlardan düşürjekdikleri bilen haýbat atýarlar. Ýanymda pulum ýok diýip tutjak gumanyň ýok. Daýda bol bahymrak, biziň hem wagtymyz ýok. Bary ýok 5 manat hem bermejek bolup durdyň diýip olar ýüzlerini garalyp göz haklaryny almasalar ýanyňdan giden oklar diýip ol aýdýar. Aşgabatda gelip düşerlerinden sonra olaryň çykdyjylarynyň has artýandygyny hem satyjylardan esitmek bolýar. Kiçik tarapçylaryň uçakdak polisiýa işgärleriniň işleri has açyrak. Bu ýerde ele düşsek olara 50 manat pul berip satmaly bolýar. Şol pulu bermesek onda harytymyzy elmeden alyp galýarlar. Gaýdyp harytyň direksiz ýetýär. Eger de pulum ýok diýip bahana bilen tutjak bolsaň, onda polisiýa işgärleri ýumurtga ýa süzme beräý diýip ýanyňdan aýrylman durlar diýip ýene bir satyjy aýdýar. Güngudaran kyn oba ýaşaýjylary öz hoçulygynda öňýän süýt gatyk ýumurtga ýaly önümlerini yerlejek bolum, şeýdi polisiýa işgärlerine ýal bolýandyklarynyň juda nägile bolýarlar. Sagalarymyz işsiz bar, güzerarymyz hoçulykda öndürýän önümlerimize bagly. Sagalarymyz polisiýa işgärleri ýaly müňden geçirip aýlyk alsadylar. Onda biz yssyda sowukda tergezden bolup Mariýal ýerden ýük göterip Aşgabatda gelmezdik. Ýöneköy halkyň köpükden ýygnaýan gadanjyna göz dikip polisiýa işgärleri nädip arkaýyn ýatyp bilýärkenler diýip satyjylar diýerenýärler. Ýatlydyk geçsek şeýle 10 ýanwarynda Türkmenistanyň prezidenti, içeri işleri ministri Mulik we öz garamagyndaky kadrlary keçip almakda göýberen kemçilikler üçin diýip iň soňky bir käýinji beripdi. Emma paraxorlygy üçin bu sistemada gowluga garşy hiç bir özgörüşiň görünmeýändigini, içeri işleri ministrine bir käýinjiň berilip duran halatynda hem onuň garamagyndaky kadrlaryň iň bir süpüklik derejesine ýetip oba ýaşaýjylarynyň gadançlaryna hem el urmaklarynda dowam etdirýändiklerini ýaşaýjylar näkdirýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşawuzda mundan bir näçe ýyl ozal 3-nji derejeli maýyplyga çykan raýatlar täzeden saglyk barlygynyň geçirilip ýagdaýlaryna sehel gowulaşma anyklansa, döwlet maýyplyk pensiýalarynyň mahrum edilip başlanyny. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň maglumatyna görä, Şeýpdäniň duşanbe günden bäri welaýatyň ähli etraplaryna 3-nji derejeli maýyplar barlygy üçin yerli keselhanalara çagyrylyp başlanypdyr. Egerde maýyplyk pensiýaňy saklap galjak bolsaň, ýa saňa arka çykýan tanşyň bolmaly, bolmasa da lukmany 500 manat möçürini pary bermeli, süýji keselinden ejir çekýän Daşawuzly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Atlandyrylmalygyny soran 3-nji derejeli maýyp, onsuzam hökümetiň berýän pensiýasynyň hatda iň bärki dermanlary almaga da ýetmeýändigini aýdýar. Egerde öň büdjet idarasyny işläp maýyplyga çykan bolsaň, onu saňa iň köp bolanyny her aýda 450 manat berilýär. Bolmasa da 200-250 manat aralygyna. Maňa zerur bolan insulin dermanynyň diňe özi 280 manat diýip, ol çykgynsyz ýagdaýa düşendigini ahmar bilen gurrun berdi. Häkimetleriň maýyplara garşy başladan bu soňky hereketleri dogursunna degişli resmiler nähilidir bir maglumat ýa-da düşündürüş bermekden ýüze urýarlar. Şol bir wagtda 3-nji derejeli maýyplary kömek pullarynyň mahrum etmek bilen birlikde mätäçligi bolan adamlaryň dürli bahanalar bilen asla da maýyplyga çykyp bilmeýänligi dogursunda da dowamly maglumatlar gowuşýar.
Yakynny Azatlyk radiosu bilen habarlaşan dinleyijilerimizin biri özünün maýypdygyny, emma hökümetiň talap edýän 3 arka barlygyndan geçip bilmeýänligi sebäpli oňa maýyplyk derejesiniň we kömek pulunyň berilmeýänligini aýtdy. Atlandyrylmalygyny soran Türkmenistanly özünün 3 arkasy baradaky maglumatyna degişli kynçylyklaryň jikme-jikligini ma'lum etmedi. Diňe 40 ýyl mundan ozal bolan sud işine meniň nähili dahylym bar diýip nägililigini bildirdi. Azatlyk radiosynyň daşygyldaky habarçysy bilen habarlaşan raýatlar bu aýdylýanlary tasdiklap, ikinji derejeli maýyplyga çykmak üçin lukmanlara we barlyk komissiýasyna berilýän paranyň möçberiniň 5000 manatdan geçenligini aýdýarlar. Şol bir wagtda maýyplyk kömek pullaryny alýanlar ozal muht berilýän dermanlara belli bir tölekleriň girdilendigini gal berse-de käbir zerur medisina serişdeleriniň asla-da ýitirim bolanyny üns çekýärler. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmelerine maglumat beren 3-nji toporda durýan bir maýyp raýatyň sözüne görä, inni özi ýaly şikestleriň ozal muht berilýän dermanlardan 100-den 2 göterim tölek sorulýanlygyny aýdýar. Mundan ozal 1-nji, 2-nji, 3-nji toporda durýan maýyp hem şikestlilere ýörüýtü resmname bilen muht derman berilýärdi. Häzir diňe 1-nji we 2-nji topordakylara muht derman berilýär. 3-nji toporda durýan maýyp hem şikestlerden bolsa aljak dermanlarynyň 100-den 2 göterimini tölemegi talap edýärler. Adamlar derman gyçylygy üçin pul bermäge razy. Ýöne gynansaňam puluň bolaýanna da gerekli bolan dermanlar pulu da tapdyranok. Häzir Daşow vilayet merkezinde hem tapdyrmayan dermanlary Aşgabatda gatnaýan taksiçilerden sargýarlar. Ýöne derman gytlygy sebäpli taksiler we otly bilen git gelýänler öz arylyk haklaryny juda ýokurlandyrdylar. Etraplardaky hekimler adamlara biz derman üçin hiç zat edip bilemizok. Garaşyň, hökman bir wagt gelir, gaýrat ediň diýärler. Kesel ýakaňdan tutunyny gaýratyňa seredýärmi ýa-da dermanyň geljek wagtyna garaşýarmy? Beýdip halky dermansyz kösemeseler gowy bolardy diýip ol Azatlyk radiosyna derman kösençlikleri barada gurrun berdi. Ýokurda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusyny degişli resmilerden hiç kili reaksiýa alyp bolmaýyşy ýaly döwlet resmileri we mediýasy hem bular barada dymýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň dürli regionlaryndan Balkan vilayatynaky döwlete degişli newit gaz kärhanalaryna baryp işleýänler özleriniň abuna ýazylmaga mejbur edilýändigine, ýöne gazet jurnallaryň öýlerine uğradylmaýandygyny aýdýarlar. Her ýylyň ahyryna bolşy ýaly geçen ýylyň ahyryna da biziň aýlyklarymyzdan 250-300 manady abuna ýazylmak üçin tutgaldylar. Ýöne ýanwar aýynyň ýarysy geçdi-de henidem öýümüze gelýän gazet jurnal ýok. Ýoksa bolmasa şol gazet jurnallary öýüň başy hajatlar üçin ulanaýmasaň, olarda ünsümizi çekýän, okap öwrenip lezzet alar ýaly zadym ýok. Ýöne pulumuzy alyp öýümüze gazet jurnallaryň gelmezligi nägilelik döredýär. Dip Lewapdan gelip Balkanda işleyen, ödünü Bäşim diýip tanıştıran 30 ýaşlarynaky işçi Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Türkmennewit döwlet konserniň Balkandaky Gumdagnewit kärhanasynda işleyen Bäşim bu ýagdaýyň inni 3 ýyl bäri ýagny ýurtda döwlet işärleriniň aýlyk haklaryny plastik kartlara geçirmek düzgünine girişeli bäri gaýtalanýandygyny, şondan bäri newit gaz işärlerini abuna ýazylandygy barada ýürite guwanamanyň ýagny kwitansiýanyň hem berilmeýändigini aýdýar. 3 ýyl öň aýlyklarymyzy alynmazda abuna ýazylmak üçin pul saklap galýadylar. Ýöne desini kwitansiýany elimize berýärdiler. Öýümüze gazet jurnallar uğradylmasa, ýaşaýan ýerimizdäki poçta bölümini şol kwitansiýalary görkezýärdik. Olaram gazet jurnallary uğradyp başlaýardy. Ýöne näme üçindir dürli bahanalar bilen inni şol kwitansiýalary bermeýärler. Dip Bäşim bellidi. Gumdagnewitiň Bäşim ýaly başga da onlarça işäriniň aýtmagyna görä kärhananyň hasaplaşyk bölümi kwitansiýanyň berilmezligini welaýatyň poçta bölüminiň şol resminamалary öz wagtynda taýýarlap bermedligi bilen baglanşyklydygyny düşündirýär. Kärhananyň hasaplaşyk bölüminiň işgärleri biz poçta bölümini haçan barsagam işken yetişip bilemizok. Ertir ýa-da bir gün berir diýip jogap berýärler. Bizem siz ýaly garaşýarsy diýärler. Ýöne ýene barsaň, ýene şol jogaby gaýtalýarlar. Onsoň bizem iş orunlarymyzy ýitirmezlik üçin dymýas. Ýöne bu ýagdaý adamlaryň arasynda bizi abuna ýazman, şol puly öz jüýlerini alýandyrlar diýen ýaly betumanlygyň dörümegine sebäp bolýar. Dip özüni nur berdi diýip
tanıştıran Gumdağ Nevit kärhanasynyň ýene bir işäri aýtdy. Şol bir wagtda ol kärhanada işleýän balkanny ýagny yerli işärleriň abona ýazylan gazet jurnallarynyň öz wagtynda diýen ýaly öýlerine uğrudylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Yerli synçylaryň we türkmensanlaryň ençemeti ýurtda neşir edilýän gazet jurnallaryň okuýjylaryň ösün islegini kanagatlandyrardan has pes derejede taýýarlanýandygyny, ýöne muňa garamazdan büdjet işärleriniň taliplaryň abuna ýazylmaga mejbur edilmeginiň ýylyň-ýylyna dowam edýändigini aýdýar. Sözümizin ahirine bellesek, Azatlyk radiosu ýokarda gürüň edilen meseleler dogrusunda Türkmennewit döwlet konseriniň Balkannaky, Gumdağ Nevit kärhanasy we Balkan welaýatynyň poçta bölümi bilen habarlaşanda bu maglumatlaryny tasdiklatmak nedi inkar etdirmek başartdy. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligini dowam etdirýär. Dünya futboluna ýol başçylyk edýän gorama Orsiýetde doping işleriniň giň gerimde alınıp barlandygyny we onuň basır ýusur edilendigini ilkinji bolup paş eden adamdan maglumat toplamak bilen os futbolçylaryna degişli doping meselesi boýunça alyp barýan baýlaklaryny güýçlendirýär. Futbol boýunça Halkary Federasiýasy FIFA 15-nji ýanwarda özüniň maglumat sorap Grigori Rudchenkowa göni ýüz tutandygyny aýtdy. Moskwanyň antidoping laboratoriýasynyň öňkü direktorynyň ýurtdaky doping meselesi hakda 2015-nji ýylda paş edenleri Osýetyň olimpiýa we beýleki sport çärelerine gatnaşmagynyň gadagan edilmegine getiripdi. FIFA'nın bağlıqları şu Tomus Orsiýetyň dürli şäherlerine geçirilmegi planlaşdyrylan 2018-nji ýylky dünýä çempionlugyna giňleýin taýýarlyk görülýän mahalyna gabat gelýär. FIFA ozal özüniň Orsiýetyň doping skandalynyň dünýä çempionlugyna täsir eder diýip çaklamaýandygyny aýdypdy. Rudchenkow özüne ors futbalyna 34 halatda doping ulanılandygyny görkezýän subutnamalaryň bardygyny aýtsa da FIFA olal ondan göni maglumat almaga sinirişmändi. Bu aýdylýanlar bütün dünýä antidoping agentligi WADA'nyň raportuny üstü açylan 2014-nji ýyla degişli doping skandalynda öz içine alýar. FIFA'nın 15-nji ýanwarda çykaran beýannamasyna WADA'nyň raportunyň awtory Richard McLaren'in ony Rudchenkowdan alan maglumatlary bilen üpçün edendigi we FIFA'nyň inni Rudchenkow bilen göni habarlaşyp onuň munyň bilen baglanşykly goşmaça maglumatlary almak isleýändigi aýdylýar. Rudchenkow doping meselesini paş edilbäri öz janyndan gorkandygyny aýdyp Birleşik Ştatlarda gizlini ýaşaýar. Rudchenkow özüniň Moskwanyň antidoping laboratoriýasyna ýol başçylyk eden döwründe geçirilen müňlerçe baýlygda Orsiýetyň sportçylarynyň doping ulanandygynyň üstüniň açylandygyny we özüniň muňa degişli 8000 çemesi nuskanyň ýok edilmegine gözelçilik edendigini aýdýar. WADA golayda doping laboratoriýasyndan maglumat bazasyny alandygyny we onuň 3000 nuskany tapyp çykarandygyny habar berdi. FIFA Moskwanyň maglumat bazasyndan saýlap alynan doping nuskalarynyň kanuny taýdan analiz edilmegini sorandygyny aýdýar. Moskwanyň laboratoriýasyna degişli maglumat bazasyny olimpiýa häkimetlerde ulandylar. Orsiýetyň geljek aý Güneş Koreýada geçjek kışky olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyna qadaganlyk ýermek kararyny hem şondan soňra gelindi. Analizçiler Orsiýetyň futbol safaryna we beýleki sportçylarynyň garşysyna herekete geçmekde de FIFA'nyň şular ýaly subutnamalardan peýdalanandygyny aýdýarlar.